Salam hormatly meni agzalar. Men sizin meniň sesim atly bäsleşiňizde ýagy diýen türkmen halk aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip berelim. Sahne sizinki. Yap, öňümden feýgulim gelýär, misli gyzaral şoň ýaly. Yap, endam janyny eplädikdir, miweti bişhil bagy ýaly. Yarımın qaradır gözleri, pamukdan aktır yüzleri. Ağzımdan çıkyan közleri, canıma tingil yağyalı. Yarımın koynuna kışlatam öpsüm yanaktan işledim. Kara saçını ulaşlatam misli çırmaş her maryalı. Oturdum turdum oylandım pervana dek pırlandım. Barca ketelimden saylandım tübivi duş ol fagyalim men nadey ah yarey. Barca ketelimden saylandım tübivi duş ol fagyalim men nadey ah yarey. Bahtiyar köp sağ ol. Haydym uşun. Şimdi boşatmam sizle başlayalım. Bahtiyar, tuğeleme uğudun sesin var. Özün erkin alıp bar bilýän. Sağdanla bilenim sağlaşıklı. Diýmek sen şu aýdymyň üstüne brunne braydel köp wagtlar işläpsiň. Tuğeleme berekella diýesim gelýär. Şolar ýalyk aýdymlara bir çyndan howat edip çemeleşdiň. Senden uly bagyşy çykar diýip umydym ma. Üstünlük arzu edýän. 100 utuk berýän. Yutuk. Merada. Bahtiyar berekella gözü tuk berýän menim. Yutuk. Kadam var. Benim bir tutuk vereyim. Yutuk. Yine görüşümüz değerli 300 cemlerini Bahtiyar üstünlük ardu ediyet.